Beşinci bölük ahundadamızın her kitaptan gowusyny alınıyor, kuduretli zatny goýulýar diýen gepiniň jawabiyasy. Eger tefsirden de fetva bersen, awwal bakmaly senin fiqhına ya ilmi kelamına jurmuş o tefsirin aydany. Bir tefsiri alusini bilahare red etmeýär. Ahir her kitapda bir yanlış bar. Şu yanlışları biljek bolsaň, senin fiqhına Hanefi fiqha ve senin etiqadyna Maturidi etiqada jur bolmaly. Hul masafa damak eder. Her kitaptan gowusyny alynýar, bäzi kuduretli ol yaramazladyny da terk edilýär. Hamidan we musalliyan. Hormatly ahundadajan Molla Ahmed ahun Gurban pur tagsirler. Huzma safa da'ma kedere diýilen gepke binaen her kitabyň ýagşysyny almaly, ýamanyny goýmaly diýip aýtýorsun. Hormatly ahundadajan sen şul gepiňde istiwardyr. Fuqahalaryň teferridatlary makederedendir. Muttafaqun aleyh racih qawy meseleler huzma safadandır. Öz aýtýan gepiňe näme üçin özüň amal etmeýärsiň? Sen özüň Allama Şami rahimahullah'nyň Imam Azam Ebu Hanife rahimahullah'dan nakl edip tahrir eden maqul, racih, qawy petwasyny goýup Allama Şami'niň El-Fevaidul Muhassasa diýen risalasyndaky teferrudat we amal keretine delil tutup petwa berip dursun. O bul jaýda aýtýorsun her kitabyň ýagşysyny alynýar, kuduretli zatyn goýulýar diýip. Bayat ahundadajan Molla Ahmed ahun Gurban pur tagsir. Öz aýtýan zatyňa özüň amal et. Ta kelime taquluna ma la tef'alunga mustaq bolmadyň ýani. Allama Şami rahimahullah'nyň sarih petwasyny goýup teferridatyna gitme. Huzma safa da'ma kedere ve amul bol. Hazrat Allama Şami rahimahullah'nyň sarih petwasy mana şuldur. Men şol sawtymda hem şunu okyp we terjimelap aýdantym. An Ebu Yusuf an Ebi Hanifata la yenbaghi li ahadin an yad'u Allaha illa bihi ve du'a'ul ma'zunu fihi el-ma'muru bihi ma ustufida min qawlihi ta'ala velillahil esma'ul husna fad'uhu biha fetavai Şami 5-nji jild 280 ve 281-nji sapqa. Hazrat İmam Ebu Yusuf rahimahullah Hazrat İmam Azam Ebi Hanife rahimahullah'dan rivayet etdiyor ki munasip bolmayan hiçbir kişiye dua etmek Allah Taala'dan meger şu Allah Taala'nın zat ve sıfat ve atlarının tupaylından ve icaza verilen dualardan ki istifade edilen Allah Taala'nın kavlundan ki bes Allah Taala üçün ýagşy atlar badır. Bes çağırın şu Allah Taala'ny şol ýagşy atlar bilen. Bul fetwada Allama Şami rahimahullah aýdypdyr Allah Taala'nın zat we sıfat we atlarynyň tufaylyndan Allah Taala'dan dua dilemek munasipdir diýip we ijaza berilen dualar bilen dua dilemek munasipdir diýip. Hormatly ahundadajan Molla Ahmed ahun Gurban pur tagsirler. Sen bolsa Allama Şami'niň ýagşy, safa we pak petwasyny goýup kuduretli petwasyny alyp dursun. Ve halanky özüň aýtýorsun ýagşysyny almaly, ýamanyny goýmaly diýip. Hormatly ahundadajan Molla Ahmed ahun Gurban pur tagsirler. Men sawtymda Petawai Tatarhaniýadan şol Allama Şami'niň sarih petwasyny hem aýdantym. Petawai Tatarhaniýany ýazan adam hem Allama Alusi ýa-da Şafi'il mezhep Selefi'il akide adamdyr diýip pikir etýärsiňizmi? Bul barada hiç bir suhan aýtmapsyňyz. Ýa-ha Petawai Tatarhaniýanyň Hanefi mezhebiň petwalarynyň içinde bir umda we mahkem petwadyr diýip eşitmediňizmi? Petawai Tatarhaniýanyň barasyndan hiç bir zat diýip aýtman ekeniň. Wa halanky özüň ketde gep bilen aýdypsyň şol sowtynda. Mufti Nezirlanyň jawabiyes diýen sowtynda aýtýorsun. Muftijanyň öz kitabyndan özüne biz delil getirýäs diýip. Petawai Tatarhaniýany tabahalya görmediňmi? Uyene hem ahundadymyz eger Petawai Tatarhaniýada mana bir mesele bar. Bul meselany eger eşdasa bihat gahar gelip şayet pişarlary çogsa
وقال ويكره أيضا أن يقول الرجل في دعائه اللهم إني أسألك بحق أنبيائك ورسلك لأنه لا حق للمخلوقين على الله. Fetavai Tatarkhaniye 18-nji jildi 52-nji safha. Tercümesi mekruh bolýar bir adamyň dua etmekligi. Ey Allah, bişek men dilýän senden, senin peýgamberleriň haky bilen diýip. Näme yoktur hak mahluklar üçin Allah Taalanyň üstünde. Binaen fuqahalar şöyle dualary mekruh karar beripdir. Sonra kabırda yatan mürdelerden dua dilemek we hajat dilemek nädip jaiz bolar. Yine hem Molla Ali Qari rahimahullah, İmam Azam Ebu Hanife rahimahullah'ın kitabının şerhindeki Şerh-i Molla Ali Qari alel Fiqh Ekber, şonda Şerh-i Molla Ali Qari alel Fiqh Ekber'in ödü bir cilt kitap 132-nji safhasında şul meseleni tehrir etýär. Qala Ebu Hanife rahimahullahu ve sahibahu yekrahu en yaqula rejulu es'aluka bihaqqi fulanin aw bihaqqi enbiyaika ve rusulika ve bihaqqil beytil haram vel meş'aril haram ve nahwu zalika ey leysa li ahadin alallahi haqqun. İmam-ı Azam Ebu Hanife rahimahullah onun sahipleri aytıyor. Mekruh bolýar bir adamyň aýtmaklygy, dua etmekligi, dilýän senden palanynyň haqqy bilen, ya peýgamberleriň haqqy bilen, senin resullaryň haqqy bilen, Beytul Haramyň haqqy bilen, Meş'ar Haramyň haqqy bilen, ya ondan başga zatlar diýip dua etmek mekruh bolýar. Yani yoktur hiç bir adam için Allah Taalanyň üstünde hak. Hormatly ahundadyjan Molla Ahmed ahun Gurban pur taksirler. Ya sen şöyle sarih ve sapa pak bila gubar meselelere hem kuduretli diýip goýmaly diýorsuňmy? Awwal baştan hormatly ahundadyjan mesailleriň sapa we kuduretini imtiyaz berip soňra petwa ber. Täki sapa we pak meseleni kuduretli we kuduretli meseleni sapa düşünmeziň ýanak.